Hawa, bäş günjük goýberäý seždeden başymy galdyrmaýyn. Ýok. Nauzubilla. Şol günüň aladasyny şu gün etmeli eziz jemagat. Şuny aýdyp otyrys arkaýyn. Allah saklasyn bir gün gelmeli-le. Kimimize şu gün geljek belli däl. Kimimize ertir geljek belli däl. Kimimiz bir aýdan geljek belli däl. Kimimiz indiki orazada aramyzda boljak bolmajak belli däl. Namaz okabam içinde uly günä edýänler bolsa toba ediň. Ittakullah, Allahdan gorkuň. Tutup aly gidäýse, wah, şu jumgada-da aýdypdy, şu tarawada-da aýdypdy. Toba ine ederin diýip ýördüm, namazam okaýadym. Haýry ýok-da. Gysyp mynjyradyp eländen soň yzyňa çykyş ýok. Bak şu dünýäde urjak bolsalar şeýdip bilýäň, gaçyp bilýäň, bürünip bilýäň ýüzüni urmaz ýaly. Gabryň içinde dursuň, çykaýyn diýseň eýläň gysga, beýläň gysga, ýok hiç zat. Bar şo gün. Bolmasa biri ölende gidiň-de jaýlaňda görüň, içine girip görüň, gysgadygyny görüň, ölçäp görüň. Nähili namazly bolup oraza aýynda sen gidip zyna edýäň oglan. Nauzubillah o oraza däl wagty sen namaz okaman ýören käbir sowremenniň bokuçyda bolmadyň. Olara aý oraza aýylaý diýip toý edenak, oraza aýy diýip arak içmeýäni bar, arak içip ýör galan ot, oraza aýy arak içenak. Allah şo hormat üçin ony dogry ýoluna hidaýat eder. Emma sen namazly bolup agzyň bekgil bolup gijesine gidip aý saklanybilmedim-dä. Ýa şu dünýäde saklanmajak bolsaň, şu hele-hele şu oraza aýynda saklanmajak, haçan saklanjak? Allah görkezmesin Hudaýym.